Adiyet mali we bank ulanyň ýol başlarynyň hemem işgärleriň gatnaşmagyna geçirilen masakda ýurdumyzda şu ýylyň ýanwar fevral aýlaryna amala aşyrylan işiň netijeleriniň ykdysadyymyzyň puýuklaryna durnukly üstüpgünniň saklanýanyny eşgär edenligi, watanymyzyň ykdysady kuwatyny hemem bäsaşy okuypulany ýokurulmagy ýoluny öňe tarap ädimlen ädilenligi, milli ykdysadymyzyň ähli ulgamlarynyň şerde puýuklarynyň durnukly üsýanyny belenildi. Belenşiýary millilerimiň bilen taşyklary ýurdumyň innowasion üstünde hususy pudugyň paýyny artdyrmagy, bazar gatnaşyklarynyň germini giňeltmäge, döwletiň hemem hususy pudugyň hyzmatdaşlygyny işleňleşdirmek arkaly döwletiň ykdysady kuwatyny hasam berkitmäge, şerde ykdysadyň durnukly ösmegini üpçünetmäge, milli ykdysadyň puduklaryny sanly urgamlary giňden ornaşdyrmak arkaly ýokary tehnologiýaly hemem bäsaşy okuyply sanly ykdysady ösdürmäge gönükdirlendir. Şoňa ýalamy berqarar döwletimiň bagtýarlygyna garaşy watanymyzyň ykdysadynyň ýokary depini ösmegini üpçünetmek, hemem işiň maýa goýum syýasatyny dowam etdirmek, Türkmenistany senaga taýdan ösen döwleti öwürmek, bilimlere hemem innovasiýalara daýanýan, ykdysady durmuş hemem ekologiýa taýdan amatly tehnologiýalary özüne jemleýän, ykdysadyň puduklaryny hemem eýçilik görnüşleri diversifikasiýalaşdyrylmagyny üpçünedýän, sanly ykdysady uýgunlaşdyrýan bazar ykdysadynyň özgörtmelerini üstünlikli amala aşyrmak. Täze iş orunlaryny döretmek, ýurdumyzyň hemem oňa sebitleriniň ykdysady kuwatyny berkitmäge gönükdirlen çäreleri ýedi dara durmuşa geçirmek, ýylatymyň ýaşaýyş durmuş şartlaryny hasam gowrunmak, maýa goýum işleňlerini kämilleşdirmek maksat edilýär. Masalan dowamında hormat prezidentiň bu wagtda öňde goýan wezipelerini ýerine ýetirmek şäherler bardy, pikir alşyp teklip aýdyly, hemem işleri ýerine ýetirmek anyk uğurlary kesipleneli. Uluk